Ummana yaşayan gök kit barada bilýäňizmi? Dünýäde iň bir uly janlar hasaplanýar. Uzunlygy 33 metr. Agyrlygy bolsa 150-den 170 tonna aralygyna bolýan eken. Ýüreginiň agramynyň özi 600 kilo etdi. Diliniň agyrlygy bolsa 2 ton eken. Damarlar şeýle bir uly bolýan, içinde adam arkaýyn ýörep bilýär. Gökit şeýle ullugyny äpetligine garamazdan uzunlygy bary ýogy 5 santimetrjik bolan kril balyk bilen imitlenýär. Iň gyzykly ýerim bir günde 40 milyon sany kril balygyny ýýär. Bulam takminan 3,5 tonna goly balyk bolýan eken. Siz dünýede näçe sany kit bardyr öýtýäňiz? Alimler şonam hasaplapdyr. Dünýede 12 miňe goly gök kit bar eken. Iň täsin ýerim gök kitler 50 ýyl ýaşaýan eken. Gödöňizde getirin, başga balyklarda diňe gök kitler günde 3,5 tonna balyk ýýär, özüniň sany 12 miň sany 50 ýylym ýaşaýar. Nemse sorak, ulan rızkyny kim berýär? Käwat öýümizde 2 sany myhman gelse alad etýär. Ulu ummany şeýle äpet janlaryň rızkyny berýän beýik Allah hemmemizin rızkyny hökman berer.